Salam gaderli watandaşlar, salam mähriban illeşler. Sesim gowy eşdilýärmi? Kim bar bolsa seslensin. Bir-iki tane adam bara meňzeýe. Kompýuteram maňa ekranda tenniýe. Sesinimi açaýyn. Onda näme watandaşlar, häzirlikçe adamlar ýygnanşýança men başlaýyn. Başyny ýanky giriş edip bereýin ilki. Bugünkü temamyz barada. Ine bilişiňiz ýaly watandaşlar, biz ne şu Hazine we Maliýe Komiteti açyldy. Ana ini birnäçe gün bäri ýanky biziň kardeşlerimiz, beýleki kardeşlerimizem ekranda gurun berýärler. Diňleýänsiňiz elbetde. Ine meni bugün siz bilen günü efir etmek isledim şo barada. Benim öz bilenimi aýdyp bererin, sizem soraglaryňyz bar bolsa soraglaryňyzy berersiňiz. Ine şeýdip bir ýarym sagadam bolsa, bir 30-40 mündan bolsa şu gepleşige edeýin edim. Her günem elimde egip durany. Salam watandaşlar diýe. Salam watandaşlar, salam. Dörde adam görünýär. Ona näme gepleşiň başyny diňläp bilmedikler üçin şolar üçin aýdyn, soňundan gaýtalap ýene görüp bilersiňiz. Meniň wagtym birazjyk çäklirak, şoň üçinem garaşmaga wagtym ýok. Başlap bereýin ýan. Ine Hazine barada aýdamyzda ine görýänsiňiz daşda göreklerde bütün dünýä ýüzüne syna diýänsiňiz bolup geçýän zatlary görýänsiňiz. Tanayan, has tanalyan ýurtlar bardyr, belki tanamayan ýurtlaryňyz bardyr. Esasanam kiçirak ýurtlar bar, Afrika döwletlerinde de bar, Aziýa döwletlerinde de bar, Ýewropanyň içinde de bar, kiçijek döwletler, köpsiniň adyny bilýän dälsiňiz belki. Ine şol kiçijek döwletleri garamazdan şolaryň köpsi demokratik döwletlerdir. Hemem şol döwletlerde hazine diýilýän zat işleýändir. Ine şol hazine diýilýän zat işleýän ýerine şol döwletde ähli zat yer ajaýyp goýulandyr yerli ýerine. Ine mysal alalyň aýdaly Norwegiýa döwleti. Ulakan döwlet derken ýa-da Ýewropanyň beýleki döwletlerini, meselem Şwediýada. Şoňa meňdeş döwletleriň sany kän. Dünýä ýüzünde şu döwletleriň sany kän. Ine olaň içinde Kanada bar, Amerika bar, uly döwletleriň biri. Döwletiniň ululygyna seredip alamyzda Rossiýa gaty uly döwlet. Onun döwletiňem aňyrsy bärsi görnenok yer territoriýasyny diýip diýende, territoriýasynyň aňyrsy bärsi görnenok. Meselem Rossiýanyň bir böleginiň ýanky bir aýdaly Anapa tarapdan näli ýa bolmasa şol Ukraina ýakyn Belgrad meselem şol territoriýadan uçup samolyotla uçanda aňyry başyna çenni bir 10 sagatdan kän bolmaly. Ine şolar ýaly uly territoriýaly döwlet, Orset, 140 millionam halky bar. Ine şol döwletde siziň pikiriňizçe hazine barmy? İşleýärmi hazine? Meselem. Ýa-da şoňa meňdeş döwletler gaty kän. Esengi döwletleriniň köpüsi şeýle. Hazine barmy şolarda?
Ine nähili işleýär? Şol döwletiň sistemasynyň oturduluşy, gurunuluşy, ýöredilişi, adalet bolsun, prokuratura bolsun, ýustisiýa beýleki, islenlik bilim edarasy bolsun, medisina edaralary islenligini alyp tutup görüň, şol döwletlerde hazina ýok ýerinde, hazina işlemeýän, aslynda nämedigini bilmeýän ýanky döwletler, emma esengi döwletleri, meselem Orta Aziýany alaly. Tapawuty ýok. Şu döwletleriň haýsyna alaňdady, şol döwletlerde hazina ýokdugy, hazinaň işlemeýänligi mesemälim görünip dur. Ine şol sanada biziň Türkmenistanymyz ine şeýleräk watandaşlar. Buny nämeden mysal getirip bereýin size? Hazinaň ýoklugy, hazinaň işlemeýänligi. Ne meselem Türkmenistanda näçe pudok bar? Aýdaly sanyny häzir biljekler ýöne şolaň içine ähli pudoklar girýär. Onuň sany ýyl gelligiçe köpelipdir. Biziň bilmeýän pudoklarymyzdan bar ekeni. Ine nime diýe? Dünkü bir habar goýupdyrlar. Gysga habarlar goýýar Türkmenistan biziň garşymyzda. Ine şo ýerde şey diýe, telekeçiler çünniýe, ýanky ýa kiçik kärhanalar çünniýe, online niýe ýanky nalog tölemäge dostupy etdik diýe. Online asyl bul näme üçin edilýär? Şol edaralardan, çasny ýanky hususy edaralardan pul ýygnamak üçin, ýygym üçin edilýän ekeni. Inni o ýerde näme diýe? Online etdik diýe, ine size ansat bolar ýaly, şo tak girip diýe, öz hasabatyňyzy görkezdiň diýe. Ine siziň näçe girdijiňiz bar diýdi. Ýyllaky girdijiňizi şo ýerde görkezdiň, bizem sizden nalog alalyň diýe. Ine şu serediň edilýän zatlary. Bunu näme üçin aýdýan men size? Şol täzirlikleri göreňizi bu gulakdan girip bu gulakdan çykyp gitmesin diýende üns beriň diýen zatlaryna. Şey diýe, ähli dokumentlerinizi diýe, kimiň çasny kärhanasy bar bolsa ähli dokumentlerinizi alyp geliň diýe. Şol merkezi edara başybatdaky ministerstvo eken ol aslynda. Halky adamlary we raýatlary ýanky şeýlere edip aýdýar, halkyň ýaşaýyşyny gowlandyrýan edara diýe. Ýanky halkyň ýaşaýyşyny kadalaşdyrýan, ine şolar ýaly edip aýdýar edara diýe. Bularyň tapýan sözlerini bana men häzir ikinji de gaýtalap şonu diňlesem ýene de gaýtalap biljeklerler şolaň tapýan sözlerini. Şolar ýaly bir nähili edip aýdym, beýniň ýuwjy bir neme ýatda galmajak sözlerim tapýar bular. Halkyň ýaşaýyşyny gowlandyrýan ministerstwomyşyna. Ine halkyň ýaşaýyşyny iş bilen üpjün edýän, şolar ýaly ministerstvo bar eken. Näzeredim. Şolaň öz web saýty bar diýe. Şo taýdaky web saýtyna girip diýe, siz diýe, dokumentlerinizi diýe neme registrasiýa edersiňiz diýe, öz edaraňyzda ine şo ýerden nalog tölersiňiz diýe. Ine şeýlerek. Ondan inni nime barady? Şu nimeni bilesim gelýär. Şu gün ýaýlym gidip durmy watandaşlar, siz görünýär, size görünen okmy, şonu biriňiz ýazyň. Hiç kim hiç zat ýazmady. Belki size görünýän näler? Biriňiz bir zatlar ýazyň, gaýrat ediň. Haýyrly akşamlar diýe ýurtdaşlar, görünýär, salam ileşler, salam. Görünýär bolsa bolýar. Bir özüm gürläp oturýarmykam diýen. Meňem kompýuterden başym çykyşym bolýar-da. Ene şular ýalyrak watandaşlar şey dip beýin ýuýarlar. Şo çykarylýan gysga habarlar bar, şoňa üns berip nemeden diňlän, ýöne geçip gitmeň bir sapar diňläp. Sebäp bular Türkmenistanyň internet ýok ýerini online etdik diýe, geliň diýe, girin görüň özüňiz diýe. Buňa bize güljekmi, aglajakmy? Inni şu hazine barada dowam edeliň watandaşlar. Menem şu
Hazine ve Maliye şu komiteti barada bu hazinaň näme üçin döredilmegi, döredil döredilenligi, näme üçin gerekligi barada menem öz pikirimi aýdasym gelýär. Ine ýanky düşünmýäli, şu islendik döwletleri alyp göremizde şolarda hazine ýok. Hazine ýok ýerine de diktatura bar. Diktatura bar ýerine de näme diýmek bu şol döwlet bir adamyň elinde diýmek. Ne şeýleräk. Inni mesele bu Orsiýada alalyň, Orsiýady alsak oturan ýerine Putin prikaz berip bilýär, buyruk berip bilýär. Näme diýär? Şol Merkez Bankyň nemesi bar, başlygy Nabiulina familiýasy bolmaly. Elvira ady, Elvira bolmaly. Nabiulina. Şoňa şey diýär. Plança milyard diýe, plan ýere geçir diýär. Olam kabinetinden çykyp gidýär. Bignak bolýar-da. Yani olam kabinetinden çykyp gidýär-de. Men etmeýän onu niýe? Ol hiç ýyly kagazy ýüzünden aýdan oga, maňa dillen aýtdy diýe. Men etmeýän onu niýe? Onuň ona hili etjek dälsin prezident ol, ona hili etjek dälsin diýä bolin. Men niýe soň kun türmäge gidip biljek däl diýe. Ondan soň bu näde diýen ekeni? Bu soň şonu etmeli bolanyna adamsy bar ýany ýoldaşy. Şogul çekýän ekeni. Inni bardy geldi sut bolaýan ýagdaýynda, hani şo milliardlaryny ýere gitdi, tap diýilen ýagdaýyny bunyň gollar. Hiç kim hiç da kazat etbilen ok. Bu adamsynyň golu adamsam o bankda işlän ogam adamsy wapşy dahly ýerem ýok. Ne bolýan zatlar şular ýaly pysy-pyjurluklar bolýar. Şo pysy-pyjurluklar bolýan döwletde hazine ýok diýmek. Bir oturan bir adam prezident hani 20 ýyllar oturan adam eli bilen şeýdi prikaz berýän bolsa, bar şo plança milyardy şo tak geçir diýän bolsa, hazine ýok diýmek. Diýmek şol islen adam penjesini urup bilýär diýmek. Ne şunça pul gerek maňa, şunça pul alýan men gözüňe basyp alýan niýte diýmek. Şo döwletde hazine ýok. Şo döwletde hiç ýyly ýanky hiç bir pudok garaşsyz däl. Ýanky garaşly bolýar. Bir adama. Onuň şol adam näme diýse şonu edýär. O hojalygyna da burnu sokup berenler prezident bolsa, ya bilimine de burnu sokup berenler kitabyňa da ile bolmalylar. Kitabyňyzda men suratum durmaly. O meniň aýdan datlam bolmaly, men hakda goşgu bolmaly, meni tariplanmaly, men tariplanmaly diýip näşler ýaly burnu sokýan bolsa, ýa-da medisinasyna burnu sokýan bolsa, ine o taýdan kardiologa gurmaly, bize ine bu taýdan onkologiýa gurmaly, dispanser bu taýdan tuberkuloz dispanseri gurmaly, onda da plan işlemeli. Plan doktor gelsin şo taýda işlesin. Plan sen beýlap gitsen welaýata gidip işlersin diýip şeýdip burnu sokýan bolsa, ýa-da oba hojalygyna meselem. Bu taýdan bu ýyl paňta ekersiňiz, neme buğday meselem. Buğday ekersiňiz, buğday guraman kadydynyň paňta ekersiňiz diýse, da buğday almanka. Wagty geldi, dawaýyň boluň dawaýyň. Ýygynyň paňta ekin diýse, bol aşagdaky leppey diýip duranlar bar. Prezident diýdi, biz ýok diýip biljek gel. Prezident diýdi, gurrunky tordy diýer aşagdakylar. Dogrymy? Onuň näme bolýar? Şo ýerde hiç bir pudok garaşsyz ýanky diýip bolanok. Hiç bir pudok garaşsyz däl. Öz başdak däl. Öz ygtyýarly däl. Öz etjegini edip bilenok. Daýhanam şoňa bagly, pedagoglaram şoňa bagly, medisina işgärem şoňa bagly. Iň bärki lýotçyklar bar. Ýa-da avialiniýalar bar. Türkmenistandan bir sanjak avialiniýa bar. Avialiniýalar diýsem o köplük sany bolýar-da. Meselem taşerutlerde avialiniýalar kän, gaty kän. Bul uçýan samolyotlaryň hetdi hasaby ýok. Ýöne Türkmenistana edek gelse ullakan bir döwlet kartyda ýerem bar. Özüniň giyimini bar, özüniň baýdagy bar, özüniň nemesi bar, hemme zady bar. Konstitusiýasy hemme zady bar. Ýöne bir sanjak
Ýanky aeroportma olam işlänok. Bir sanjak avialiniýa bar, olam garaşly. Ine şo garaşly bolan ýagdaýynda şol bir döwletde iň bärkisi avialiniýaňam seniň garaşly bolsa, seniň uçup biljek ýeriň nire bolýar? Belki vilayet arasydyr, belki Türkiýedir. Hawa. Deport bolanlar zor bilen alyp gaýtmalydyr. Gitmeli bolýar hawa. Ine şular ýaly ýagdaýda ähli pudoklar bir adamdan zawisim bolsa-da, garaşly bolsa, bir adamda hiç bir zat işläp bilmeýär. Hiç bir ädim ädilmeýär öňe. Öňe gidişlik ýok. Ine şo döwletlerde hazyna ýok diýdik şol. Hemme pudok bir adama garaşly şey diýip, bir adama seredip agyna bakyp oturan bolsa, garaşly diýmek şol. A bular ýaly ýagdaýda döwlet öňe gitmeýär. Döwlet hiç wagtam bir üsen döwletliň hataryna gir bilmeýär. Ýyllap oturar şu durşuna. Ýyllap oturar. Ine bu zatlar men näme üçin aýdýan size? Şu hazynanyň gurulany, şu maliýe, hazyna we maliýe komitetiniň gurulmagynyň iň esasy sebäpleri şu. Şol gurulan, şu wagtky gurulan hazyna we maliýe komitet bar. Ine şu absolutny garaşsyz bolar. Şol Türkmenistan döwleti, prezidentlik döwleti bolsun, parlament döwleti bolsun, onyny halk çözer ýöne şol garaşsyz bolmaly hiç kimden. Häzir men size nimänem okap bereýin. Hazyna we maliýe komiteti şular aşagdakylar düşündirýär diýe. Hazynanyň ýeketek we şüphesiz iýesi halkdyr. Ene prezident ýanky aýdyşmaly bir hemme pudok bir adamdan prezidente garaşly bolup oturan bolsa, ine bu taýda bu ne dokument? Legalny dokument ine şu. Ine şuna şey diýär. Hazynanyň ýeketek we şüphesiz iýesi halkdyr diýär. Siz watandaşlar, şu hazynaň iýesi siz. Alyp ýöretjegem siz, şuny düýbüni gurýanam siz. Güýçlendirjegem siz. Hazyna näçe güýçli bolsa, döwlet şonça öňe gider. Şonça ösüş gazanır. Şonça özgörüşlikler bolar. Düşünýäňizmi? Ýygyny okaýyn. Ikincisi. Hazyna mülküň we türkmeniň gelejeginiň kepilidir diýär. Ine bu gelecek, biziň gelejegimiz ýanky aýdan zatlymy? Biziň gelejegimiz. Ine şunun kepilidir diýär. Siziň intek dogmadyk çağalaňyz bardyr. Doglan çağalaňyz bardyr. Mektepde okap ýörenler bardyr. Indi okuw ýermeler bardyr, ýokary okuw jaýlaryna. Ine şularyň hemmesiniň kepili şularyň bilim almasy üçin, şularyň bir bilimli, ilmli gelecek ýaşlar nesil bolup ýetişmek üçin ine şu hazyna kepildir diýär. Ine siz öz çağalaňyzam okadyp biljegiňiz 100% garansiýa berýär. Bilimli boljagyna, gelecegiň. Sebäbi hazyna bar döwletde hazyna düýbüni bir döwletiň düýbi, kökü, damary, fundamenti. Bundan güýçli zat ýok. Ine şu dogry görän ýagdaýynda gelecek bar, ösüş bar. Ine gelecek çağalar bar, ýanky nesil, gelecek nesil. Şularyň hemmesiniň bilimli, ilmli bolmagy şu hazynaň bähbidi. Hazyna gerek şu zatlar. Siziň belki öz çağaňyzy okadasyňyz gelýän näler häkkä beriňiz. Ay çopan bolsun, ýa bir ýerde fermer bolar, ýa bolmasa halda okasyn, okuw geregine däl diýmegiňiz mümkin. Ýöne hazyna üçin, şu hazynaň berk bolmagy üçin, düýbüniň fundamentiniň berk bolmagy üçin siziň çağalaňyzyň bilimli bolmagy gerek. Bu hazynaň bähbidi. Indi watandaşa ýygyny okaýyn. Punkt A. Adalet mülküň sütünüdür diýär. Adalet
mülkün sütünüdür diye. Mülk diýip näme düşünýäňiz? Mülk daş döwrekdäki görýän ýanky ýerleňiz bardyr. Türkmenistanyň sapara gaýdyp berdi diýen Türkmenistanyň territoriýasy bar. Näçe müň kvadrat metr. Şu territoriýasy hemmesi halka degişli. Hemmesi halkyň elinde, halk eýesi şo giden ýerleriň. Şo ýerde suwam bar bolsun, dagam bar bolsun, çölem bar bolsun. Ähli ýeri halkyňky bolmaly düşündirip berdi. Inni mülk ine ýanky derek, biderek gurulan, gereksiz gurulan oteller bardyr. Hatar bolup oturan oteller bar. Başga binalarym bar, banklarym bar oň içinde. Başga senagat ýene plan görlähet beýle idaralar gurulup kän guruldy. Itine bir köşk gurdy, atyna bir köşk gurdy. Bir gurulan zatlaryň hiç hasaby ýok da. Heykeller açyldy, ine gerekmejek. Ona näme ulanjak senine? Barty gelinde satyga çykarylýan obýektler. Ýöne bu atynyň etiniň nemesini näme heykelini näme ulanjak, ulanar ýalylar. Emma şo gurulan ýanky atyň neme keselhana, hassahanalar ýeneleri bar. Ine bularym satyga çykarylmak mümkin. Şo ýerde haýsy edaralar, haýsy gurulan binalar işlemän uğru yatan bolsa bit basyp mene aýdýarlar watandaşlarymyz bit basyp ýatyr diýe. Mana şol guğry ýanky boş duran binalary şo durkunna saklamak üçin, şo bir durkunna saklamak üçin içinde bir ýaşamaly. Iň berkisine jaý satyn alýanda daşyny gulplap, taşlap gitseň, 1 ýyl, 2 ýyl, 5 ýyl, 3 ýyl taşlap gitseň, şol içinde ýaşalmasa neme diýe? Stenalar zatlara bir mold diýe-de ingilisçe. Türkmençesi neme diýen şoň? Zeýdäle neme bolýar? Kerepleýän ýaly näme diýilýär ka şoňa? Sözi ýatdan çykdy. Mold diýek, kim araňyzda bilýän bolsa. Plesin, orçası plesin, türkmençede zeňleýä. Bir hili ýaşyl kerep ýa zeňleýändir. Ine şoň zatlar üsüp başlaýar. Ödem gitdikçe üsýär ol. Köpelýär gitdikçe tutýajagyň, ondan sen ony ýene öňkü durkuna getirip bilen ok. Getirip bilýän, ýürütip bir slujba tutmaly, şonu ýürütip maska gyýyp dadyp, ony arasalap sepmeli kimikatlary bar sepişdirip, ony ýene-de böbietre edip, aknalaryň aýlaryny, penjerelerini, kapylaryny açyp goýup şoň ýaly gaty işken. Ine men diýjek bolan adym ýanky neme bar? At gurulan oteller bar. Bir topar hatar hiç kim ýaşanyň içinde de bit basyp ýatyr diýe. Şonu saklamak üçin, şoň içine ýyllyk gışta zatda neme etmez ýaly içiniň atapleýenleri doňmaz ýaly ýyllyk belli bir derejede ýyllyk saklamasaň ýarýasaň turbalary. Soğuk bolsa içinde de suwam galsa, onuň o doňýada suw doňana näme bolýar? Ine suw doňana çişýändir. Ulalýar. Ýanky göwrüm ulalýar nemeň. Neme suw görnüşinde, suwuk görnüşinde oňalyk bolanyp, doňsa şo çişirýär. Onam suw turba sygmanam ýarýar. Ine şoň ýaly uly awariýalar bolýar. Onuň oň işi has agyr bolýar. Ine şol ýanky şol edaralaryň hemmesi ýanky mülke girýär. Türkmenistanyň ýanky mülküne girýär. Ine şu A punktda şey diýär, adalat mülkün sütünüdür diýär. Adalat ýok ýerine şol hazyna da işläp bilmez. Adalatly bolmaly. Ýanky Türkmenistanyň adalat ministrligi bar. Ine şol adalatly bolmaly. Adalatly bolmasa hazyna işläp bilmeýär. Şoşanyň diýe sütünüdür diýär. Arkasynda durmaly. Ine B punktu okap berin. Hazyna mülkün goragdyr diýär. Hazyna ýanky mülkü bar, mülk. Ýanky ýerler, ýanky zawodlar, fabrikler, gurulan oteller, bolursyz ýene şularyň hemmesi köpsiden ýaly işlemän dur. Ine şular satyga çykaryljak. Satyga çykarylan ýagdaýyny bul auksion bolmagy mümkin. Inni şu hazynaň aşagyna elini goýan watandaşlar bar.
ýanky daşyň aşagyna eliň goýmaly ýere. Ine şol watandaşlar bular ýanky mülk satyn alanlaryny ýanky islenik obyekt, islenik ýa ýer satyn al, sen boş ýer satyn al. Näçe gektar tapawut ýok. Türkmenistanyň yeri gaty giň yer bar. Şonuň 3'ten 2 bölegini näme tutýar? Boş yerler tutýar. Boş ýatan yerler, zyňylyp ýatan yerler bar. Çägelikler bar, gumluklar bar. Ne şo 2 bölegine şondan ibaret. 2 bölegi. Hiç kim ýaşanok. Ýene bar otayda çopanlar bar. Guýy näme edip şo guýyň töwereginde ýaşap ýören nemeler bar. Göçüp barýan amma şo taýlary. Guýy esasy adamlarda näme gerek? Suw gerek esasy. Suw bolmaly. Ýaşaýyş üçin suw bolmaly. Onam diýinlerdiler Türkmenistanyň o derýasy gowrady, bu derýasy gowrady, etrek gowrady, Murgap gowrady. Murgaba bir wagt gowrady. Murgabyň gowranyny häzir aýdaý näçe ýyl bolandyr Murgabyň gowranyny? 20 ýyl arkaýnam bolandyr. 20 ýyl. Sebäbi şo wagtlaryň tek men şu Türkmenistanda ýaşaýansam, eýýäm içinde mallar gezip ýördi. Şo ýarymy gowrap, ýarymy gowraman. Bir şo wagtlar hem diýýärdik, bu näme suw azalýaka diýip. O wagtlar görýäňizmi? Biziň hem näme jahilligimizde şo suwuň näme üçin gowraýany bilemez okdukda. O nemeden gelýär, o tarapdan, dağ tarapdan, Owganistan tarapdan, jülgelerden, ýokardan gar ýagyp şo daglaryň üstüne gar durýardy, soňdan näme edip beräp daýdyp jülge kene o töwereklerde. Dağ bolsa jülge bolmazmy? Ne şolardan gelýän suwlar ana şol şeýdi Murgabam ýanky. Tejenler ýatam gowranlar mukadýan men köpden bäri Türkmenistana baryp göremok. Belki araňyzda bilýänmedir. Tejenler ýaty bardy şo taýda nemede. Tejen taraplarda. Üstünem geçýärdik, oň eýlek köpürsem bolmaly. Bilemek gowradymy, gowramadymy? Ana olam gowrady, Amy derýa, Gaty derýa. Ana onuň gowratdylar. Şeýdip suwsuz galy Türkmenistan. Ýanky aýdandadym, suw bar ýerine ýaşaýşan bolýar. Ne çöllede şoňaly guýy zat bar bolsa, adamlar goýun bakyp şo ýerlerde ýaşap, göçüp ýaşap ýören emma keppe salyp nemeden palçykdan atdan çaý salyp ine şo hazyna mülküň gowragydyr diýäni hazyna degişli ýanky mülk, ähli mülk diýip şoň içine näme girýän bolsa hazyna degişli şol. Hazynaň hakkı bar şonu sattyga çykarmana, satmana, onam degerli adamlara satmaly. Ýöne satyn alyp ýene de bu nemeleň gurban bolan edişýäli ýene de taşlajak bolsa bolmaýar ol. Onu şol ýöredäjek adama, ýüregi bilen işläjek adama, der dökäjek adama, şol ölü ýatan obyektler, ýani koňda tök obyekt diýilýär-de. Bilýänsiňiz tök nämedigini. Ine şo tök obyektleri ýene de diriltmäge, ýene de ýöretmäge gujurly, gaýratly, işeňir, işi başarajak adamlara satylmaly. Ýanky auksion diýänimmi, onam bilemok bahasy belki $1 başlar, belki $10 başlar, belki $100 başlar. Obyektiň inni çykarylyp, pul çykarylyp salynan mukdaryna seredilmez. Sebäbi ony pul ýomak üçin, pul aklamak üçin meselen 1 milliona durýan bir zdaniýany olar baryp 500 million edenler, 300 million edenler bellisi ýok. Näçe pul çykaran ol neme giden pullaň hitti hasaby ýok da ýöne satwa çykarlaryna ol aşak bahadan başlar. Onu meselem aýdaly bir otel dur diýeline, arkada diýip bir otel bar diýelim misal üçin. Durine. Aýdaly olam 3 etaj, 5 etaj diýeli. Indi şonu näme ýasap, näme edip bolar? Satyn aljak adam özüniň başarnygyny ilki ölçerip görmeli, terezäme ünnürip näme edip biljek? Şol duran eda ýanky bina bar. Şondan näme edip biljek? Nämedeňde Türkmenistanyň hazynasyna näili girip biljek. Sebäbi sen nalog tölemeli. Sen nimäni nalogyny tölersiň? Her ýylly bir sapar nalog tölersiň. Ine Ýewropa döwletlerine her 3 aýdan we her kwartally tölenýär. Türkmenistany bilmedim 3 aýdan tölenýän bolmaly.
Bizde bärde her ýyly bir sapar tölenýär nalog. Ondan soň özümiz ondan soň nime halkyň özü çözer. Nähili nähili tölenjegini. Emma şo ýanky binany satyn alan adam eline näme iş gelýänini özü ölçermeli. Özüni bileni başarjaglygyny tereden minirip görmeli. Şundan men şu zat ýasap bilerno, şundan men şunu edip bilerno diýip. Belki sady etjekdir. Belki surat çekýän bir mekdep açjakdyr çağalary, ýa bir dutara öwredýän, bir sady öwredýän bir mekdep açjakdyr çağalary. Bilip bolmady. Biri lager etjekdir, kim bilýär? Ya biri men başga bir fabrik açjak şoň içinden ýer. O adamyň öz başarlygyna bagly. Onuň meselem ömür araňyzda diýär-de, käbirler diýär-de hiç zat edip görmedim, men hiç zat başarman diýen watandaşlarym bar-da. Ýaşaň ýallar bardyr belki. Ine olaryň şey diýip özüni tereden minirip görmeli. Haýsy zady öz ýüregini kybapda şörse, özüm şunu başararno diýip nemese ana onu şol urdan ýapyşyp biler. Bilmeýän zatlaryny sorar, öwrenir. Şolar ýaly inni se punktuna kaýyn. Nesil hazynanyň güýjüdir diýär. Ine ýaňy aýdyp geçdimi? Nesil hazynanyň güýjüdir diýär. Biziň gelecek neslimiz näçe bilimli bolsa, näçe ilimli bolsa, näçe başarjak bolsa, ine şol hazynanyň güýjüdir diýär. Sebäbi hazyna güýçlenýär. Näme üçin? Sebäbi şol nesil bilimli, ilimli bolsa, ýanky güýçli tehnologiýalar ýa ýeneler şoňa meňdeş ýanky bir täze zatlary gurnap, täze zawodlar açyp, täze bir gerekli, hökümete gerekli, halka gerekli bir önüm öndürýän bolsa, meselem aýdaly misal getirjek bolýan häzir. Bir robot öğretti diýeli. Ene bir institut öğretti. Şo ýerde de ýanky studentler okudýarlar. Ene şol studentleriň içinde de güýçlüler bar. Aýdaly robot öğretti. Robot sen meselem sen öýde ýok wagtyň aýdaly sen bir işiňi edip goýýar-da. Öýüňi uborka edip goýýar. Meselem intek biz 20-30 ýylyň bununum tiz wagtda şo zatlara ýetmegi mümkin. Ol Japoniýa ýa döwletlerde henüýde mana şu wagtdan bar robotlar. Öýüne plisosna çen edip goýýarlar. Bütüne çenni. Ene şolar ýaly robotlar bar. Sen ýerine turmaga ýagdaýyň ýok meselem. Maňa şo diýär çaý getir diýen, nahar getir diýär, on nemeli podnosly sen öňüňe getirýär robot. Onda diýersiňiz öýlenmegem gerek geleken diýip. Robot işläp durjak bolsa, şo knopkasyny basýaň, bar nahar getir diýen, nahar getirýär, çaý getir diýen, çaý getirýär. Şo döwürlere de bizem ýeter nesip bolsa, şu gidişimizde. Yani vatandaşlar arasında değişýänem değişmeli ýerem ma. Ine şolar ýaly gelecek diýä hazynanyň güýjüdir diýä. Ne şolar ýaly güýçli, ilimli, bilimli ýaşlarymyz bolsa, belki bizin tek özümizde samolyot döredýän zawodum gururs. Ýene 5 ýyldan, 10 ýyldan. Hep zat bolup biler. Adam eden adam eder diýä. Ene diňe bilim gerek bize. Biziň ýaşlarymyza, biziň gelejegimize bilim gerek. Bizde iň gitmesi edýän zat ine bilim. Şonu ýok etdiler. Onuň bilýänsiňiz ýürütelep ýok edilenni. Biziň armiýamyzy näme etdiler? Meniň en gynanýan ýerim Türkmenistanyň armiýasyny ýom-ýok etdiler. Temtekid etdiler. Hiç zat galmady. Sallatlar, esgerler. Itiň ardygyndan suw içýärler. Bir esger diýeniň dagy bir men ýene-de gadymy neme gözeňme gelýär-de öňkü türkmenler. Silpli telpekli, gyrmyzy donly, bilinäki gylyç dagyn uzunlygy 1,5 metr. Şolar ýaly gaýdygysyz nemeler, esgerler gözeňme gelýär. Türkmeniň hakyky ýigitleri. Hani biziň armiýamyz, hani biziň harbyýymyz Türkmenistanyň? Ýok. Ýitirmetdiler. Ýok. Bardyr sany.
Bardır bir ýok diýjek däl. O zorlap eýdip äkidip gulluk etdirýärler. O pahirler içinden tähel üflesen ýykyljak o çagalar. Ol 80 kilo 90 kilo bolup gidýän esker 2 ýylyň içinde sünk bolup gelýär. Diňe şo sünküniň daşyna hamaýlanan sünk bolup gelýär. Gullukmy ol? O buğdaýy suwa garyp, suwa gaýnadyp berýärler. Bu näme diýmek ol? Ol äsgermezçilik. Ol seniň mertebeňi dip bilemek diýmek. Şo ýerden şo taýnyň ruhuny öldürüp 2 ýylda şo çagaň ruhuny öldürüp bir mankurt bir zat edip ýetişdirip ondan şey edip iýerýärler. Onam sanyny gaçyryp, wurup ýanky mertebesini dipgilep, döwüp ejesine basyna ýetip, indi şu 2 ýylyň içinde şey edip meni ýygyna uradýarlar. Indi şol 2 ýylyň içinde şol urgulary gören ýigit, aýdal 20 ýaşynda ýigit, şol urgulary, şo dipgileri gören ýigit öýlenni diýeli. Öýlenni ol aýalyna, çagalaryna garaýyşyna ägili bolar öýdýäňiz. Ol sebäp 2 ýylda onuň adamkärçiligini öldürip, ondan iýerdiler öýüne. Ondan gelýär. Adamkärçiligi dip bilenip, onuň olaglaryndan dat garaşma. Hiç bir soň çagasyna, çugasyna hormator, aýalyna hormator diýip pikir etmäň. Men onu ýalada garaşamok. Indi neme hakda aýdyn? Bu ýygyny dowam edeýin, men okap gutaraýyn. D, forma D, nime? Punkt D. Döwlet hazynanyň tasdikleýijisidir diýär. Döwlet hazynanyň tasdikleýijisi ýa-da notariusydyr diýär. Döwlet hazynanyň tasdikleýijisi. Ene o punkty. Ýe punkty topragyň eýesi Türkmenistanyň halkydyr diýär. Ene bir sapar. Şol toprak Türkmenistanyň näçe min kvadrat metr ýer bar bolsa, halkynky diýär. Ene bular 100% boljak. Halk ene siz eýesi. Şol 5 metr bolsun, 100 metr bolsun, 1000 metr bolsun, siz eýesi. Näçe yer satyn alasyňyz gelse, yer sizinki. Siz alyp bilýäňiz, isläni matyny satyp bilýäňiz. Ene şolar ýaly nime bolmaly? Kanun şol ýaly bolmaly. Hazyna bar ýerine ene şol ýaly bolmaly. Hazyna halka çykarmana, hödretmäne ene şol ýaly nimeleri bolmaly, ukyplary, mümkinçilikleri. Indi nime barada aýdasym geldi? Ine şu wagtyny pul ýatyrjak adamlara şolara berjek birazjyk nime emma informasiýa, maslahat ýa informasiýa aýlyp kabul etseňiz. Ine meselem ine aýdaly daşary ýurtda, ösen ýurtlarda diýelim. Ösen ýurtlarda halk ýatyrym ýatyrýar. Ýatyrym ýatyrýar, bir aýlygyna ýaşap oturan adam az bolýar-da. Eger seniň bir az ekänine düşünjäň bar bolsa, pul ýatyrmak barada, ýatyrym etmek, goýmak, banklarda, ýenelerde ýatyrym ýatyrylýar, her ýerlerde ýatyrym ýatyryp bolýar. Ine şoňa biraz ekänine gözi ýetýän adam bolsa, şol adamlar hökmen ýatyrym ýatyrýar, goýmaýar. Näme üçin? Sebäbi bir aýlygyna ýaşap bolmaýar. Men şu wagt men diňe bir aýlyga ýaşaýan ýetem ýalançy. Dürli ýerlere ýatyrym goýýan. Ona da nime diýär şu ingliýsden bir nakyl bar. Don't put all your eggs in the same basket diýär. Näme diýmek bu? Şonu men ýaman şo nakylly gowurdum. Men gelen madyma eşitdim o nakyly. Hemme ýumurtaňy bir besediň bir nime sebediň içine goýma diýär-de. Näme üçin? Sebäbi ýykylaňda bar döwler diýmek. Şoň üçin pul ýatyraňda dürli ýerlere ýatyrmaly. Inni ýanky berilýän ipotekalar we kreditler bar. Ine şo barada aýdasym geldi. Bu kreditler halk ayaklanmak üçin, halk ayakda durmak üçin, halkyň türkmençe prostoy söz bilen aýdamda edenjegi galmak üçin o prosenti pesik düşük etmeli. Näme üçin? Sebäbi prosenti güýçli bolsa, ýokary bolsa, galyk bolsa, halkyň edenjegi galmaýar. Ine bunu göz öňünde tutmaly. Sebäbi Türkmenistanyň halky garyp,
Häzir döwürde. Men nemeleri gözeňe tutamak ol ýeňil ýelpay gazdan nebitten natdan baýa oturanlar ba ýa terror toporuň daşda göründäki ýalýaglary ba. Bular gözeňe tutamak olar şeýle de gowy ýaşaýar olar günne millionlap gazan otur olar. Olara degişlerle halka degişli. Halk prostoy halka degişli. Şol halk ayağa galmak üçin beriljek ýa prosente pullar ba. Ana olar pes düşük bolmaly. Ine meselem aýdaly orsetdi. Bundan bir 15-20 ýyl öň meniň habarym bardy. Gete 20% da berýärdi banklary. Kredite pul alsaň 20%. Bu näme diýmek bu? 20%. Näme diýmek? Bul halky soýmak diýmek. Gönmel manydy. Gönmel manydy. Halky soýmak diýmek. 20% bank pul berýän bolsa. O hiç çaçandan aşağına çıkyp bilmeýän. Hiç çaçan aşağına çıkyp bilmeýän. Şol halk ölünçe 20 ýyllap, 30 ýyllap şol berisini berer oturar, aýlygalar onu berer oturar banka. Bu taýda hedilediýän kim? Ýene bank bolýar. Hedilediýän ýene bank. Halka zat ýok. Seni gün aýlygyny geçirer oturarsyň. Bir garnyň dok, bir garnyň aç. Alanda adyňam näme? Oturan şu jaýyň meselem. Alan jaýyň bir 2 komnat ýa 1 komnat jaý alan bolsaň, şoň puluny ömrüň ötýänçe berer oturarsyň. Ne şeýdip ayağa galmady ýaly diýe. Russiýanyň halkyny şeýdip, hani näçe ýyl bar otyr Putin. Näçe ýyl bolup oturanna Putiniň? 20-25 ýyl bolup bar, 24 ýyl. Gödüňe götürýäňizmi? Halk hinide aýlykdan aýlyga ýaşaýar. Ene o edip gurumjurum gyryp çyrp edip gazanýanlar. Ýöne gury aýlyga oturanlar ene şoň ýaly bir jaý alaýyn ýaňyr öýlenýän ýaş çatynjalar ba. Ene şulara da hiç ýyl mümkinçilik ýok Russiýada. Ene şular täze çatynja, biz şulara bir kömek edeler, hal biz şulara bir 2 komnat jaýyň ana bir 2%, 3-4%dan berilip nimäsini, ýani ipotekasyny, kredit. Birazcık ayağa kalsınlar şunlar deyip olur ya zat yok. Türkmenistan onu nam eter. Sen kredite hiç zat alıp bilen yok Türkmenistan'na. Alacak bolsaň näme bolmaly? Senin legal bir edarada işleyen bolmaly. Senin bir diplomun bolmaly, bir edarada, bir diplomun ýok bolmalyny da sen bir edarada legal işleyen adam bolmaly. Ýöne häzir Türkmenistanyň 70% işsiz otur. Belki 80'dir. İşsiz otur. Sen işlemeyen adama bank hiç açan pul bermeýär. Täbi ol garant hökmünde bir zat ya sen zalog goýarsyň. Bir işlemeýän bolsaň sen maşyny goýarsyň. Ýöne sen maşynyň aýdaly täze maşyna bolsa sen şoň ýarty pulunu alarsyň bankdan. Bankyny şoň ýaly işleýär. Eliňden gaňry prosentinem alýar. Şo maşynyň puluny senden 2 edip ýydyn alýar. Sen oňa ýarty pul, sana ýarty puluny berýär maşynyň. Aýdaly maşyna 10 000 ödürýän bolsa sana 5 000 berýär. Ýöne sen ýydyna gaýtaryp berende 10 000 edip berýän. Näme üçin? Täze prosent bar. Ne, şoň ýaly işleýär bank. Ýöne şolar ýaly zatlary bolmadygy üçin halkyň edenjegini galdyrmak üçin berilmeli pulun prosenti aşak bolmaly. Mine şolar ýaly. Ýa-ni ipoteka barada aýdymda. Ne, meselem Amerikada prosenti bundan 2 ýyl öň maksimum 4%. 3,5, 3,7, 3,75, 4, 4,25. Şota 4,5-dan känäli. Bunun öň. Ýöne 2 ýyl bäri häzir 8% boldy. Biz üçin gat uly. 2 esse galdy da. Öň 4 häzir 8 boldy. 2 esse galdy. Häzir kyn. Häzir jaý alýan känälir. Nawa. Ine şolar ýaly. Ine şu hadyna watandaşlarymyza ýaýdanýan arasyna çekinýän, ýaýdanýan ine hadyna diýip bir zat açypsyňyz
diýmekleri mümkin. Ine siz meselem biz pul goýsak köýmezmi? Awa soň nähili bolar diýip pikirjiňlenýän adamlar bardyr. Barasynda mümkinlik edýän adamlar bardyr. Ne şulara aýtjak zadym, ýani puluňyzyň 2 esse däl, 10 esse, 20 esse, 100 esse bolmagy mümkin. Ya boljagy görünüp dur, mümkin näl, 100% boljagy görünüp dur. Näme üçin täbi ýankaýdysymýan şol obýektleri, şol ýerleri her kim ine satyn alyp başlara, ine şonu siziň gelecegiňize goýýan ýanky nesiliňize goýýan miras bolýar şol. Nesilden nesile geçecek. Meselem aýdaly 30 hektar ya 20 hektar yer aldyň. Sen şonu bir yer alaňdan soň aýdaly 3 bölege bölüň diýeli şo ýeri. 10 hektar, 10 hektardan 3 bölege bölüň. Birisinde şo töwerekde näme gerek? Meselem, şo töwerekde näme ýok? Sen ýaşap oturan töweregiň var ýa-ni yer alan, uçastak alan, yer satyn alan ýeriň töweregine näme gerek meselem? Aýdaly sadyk giten o. Gur, sadyk gur. Şo töweregiň çagalar sen kabarsyn. Çasyn sadyk meselem. Ya aýdaly näme geten o? Kalbasa neme seh geten o. Adamlar kalbasa üçin şähere gidip getirýär diýeli. Gur. Ne пожалуйста. Et kombinat ya bolmasa neme? Ýanky kalbasa çykarýan. Ya da süýt dönümleri. Ya marojny çykarýan zawod. Sal, seh sal. Ulukanam del. Kiçiräk edip. Ýene şolary ýaly böleklere bölüp şeýdip işletip bolýar. Ýanky sen ogluň gyýdyň öwredörsiň işler, sen ogluň gyýdyňdan soň aktyk çoğuluklaryň işler, şol diýilýän ýanky satyn alan ýeriň bar, sen elinde tapusy hemme zady bolýar, dokumental hemme zady bar. Sen şolu seniň nesliňe galýar şol. Sen aktyk çoğuluklaryňa da galýar. Ine men şu ýaşap oturan ýerim näçe jaý baş töwereklerde bilemok. Sanap görmedim 50'den känräk mi kadýan 50 töwerek bardyr. Şu biziň köçe şu töwereklerde de. Ullakan yer eken şu, näçe hektar yer. Bir wagtlar ýanky hazyna, Amerikanyň hazynasy şu uçastaklar satan wagty bundan bir asyr öňdür belki, bir ýarym asyr öňdür, 2 asyr öňdür. Şol satan wagty bir adam alýar, bir ýaşly alýar. Soň şo aktyk çoğuluklaryna çenli galýar da şu ýerler. Ýöne ýakynly 50-nji ýyllarda, 60-njy ýyllarda bunu satyp başlaýar ýanky ýaşly. Satyp başlaýar da şol satan uçastaklaryny bölege bölýär. Satýar halka auksiona çykarýar, satýar. Aýdaly bu uçastagy aşyraldy diýeli, bu uçastagy berdally. Bunu meredally, bunu miradally. Her kim özüne bir zat gurdy. Birinciden ona epetli pul girdi. Şonça wagtyň içinde sen market diýilýän zat bir ýerde duranok, bahasy marketiň bahasy ýokary kalmasa aşap düşýän nälir? Durup galýar ýöne bir 5 ýyl, 6 ýyl ýa-da 8 ýyldan reski galýar şeýle. Ine şolar ýaly ýagdaýda seniň 1 manadyň 1000 manat bolýar. Düşünýäňizmi? Sen 1 manat şu hazyna taşlan bolsaň, aýdaly bundan 5 ýyl öň. Hazyna 1 manat taşladyň sen. Sen 5 ýyl geçýär bolyn, sen ýanky 1000 manat bolýar. Men muny mysal getirip aýdýan. Belki o taýda 500 milyon boljakdyr. Belki 100 milyon boljakdyr dollarda. Men onu bilemok, ýöne mysal getirip aýdýan. Ine ýanky şu uçastaklar satan adam özüne bir 2 san uçastak goýýar, 2 san çagasy ýaşap otyr. Men ýanymda şu töwereklerde 2 san çagasy bar. O çagasy ýany meýem 85 ýaşyny hersi. Hersiniň hem ullakan uçastak goýýar özüne. Galanyň hemmesini satýar kakalary. Ýanky 2 san çagasy bar. Olar öýli işikli garry hem 85-86 ýaşyny. Ne şolar
ullakan uçastagy özüne goýýa, bir ucuna da özüne jaýsalya oturýa ýaşap. Geçen ýyl şo birisi, iki doganyň birisi uçastagyny satdy. Uçastagyny satdy, gözeň getirýäňem häzir näme etdi? Bir stroýçil, ýani guruluşçy satyn aldy şo ýeri. Özüm bullakan pula da satmady onu, şu uçastagy näçe satdy? $450.000 satdy. Şo giden uçastagy $450.000 satdy. Indi ol ölüp giden, atjasy babasy bir wagt alan bolsa ölüp gitdi ol. Ýöne şoň agtyklaryny şonu satdy uçastagy. Ol satyn alanma $450.000 berip satyn aldy. Şo ýerden şol uçastaklary 5'e böldi. 5 sanam şarňy lapdyran owadan jaýsaldy. 5 sany 2-3 etaş edip jaýsaldy. Hersinem 1,5 milyon satyp otur häzir. Şo jaýlaryň hersini 1,5 milyon bir san jaý. 450.000'a çykardy. Şoňa 5 san jaýam hersinem 1,5 milyondan satyp otur. Biri 1 milyon 250 töweregi bar, birisi 1,5 milyon, birisi wapşe 2 milyon. Uçastagy bilen ýanky jaýynyň owadanlygyna, nemesine, komnatlarynyň sanyna, şoň ýadatlara bagly, garajynyň sanyna bagly. Ine size watandaşlar. Azajyk şunu işletseň pul diýilýän zadyň özü geliberýär. Düşünýäňizmi? Ine şol bizini 1 manat goýdyk welin şo nädip köpeler diýip özüni ýanky inkise gidýän adamlar bar. Şolar üçin aýtdym şunu. Azajyk kelläňi işletip bilseň puluň özü gelýär. Ine ýanky düşünýäli şo pul goýmak meselesinde, hazyna pul ýatyrmak meselesinde hiç bir utuljak nemäň gumanaň ýok. Hiç çaçan utuljak bir gumanaň ýok. Islennik zat başdan başlanyna nollan başlaýar. Nollan başlaýar, soňul 1 bolýar, soňul 4 bolýar. Ana şolar ýaly. Men bu zatlaryny hem üçin size arkaýyn gurrun berip bilýän. Sebäbi men ýanky düşünýäli aýlyga ýaşaýan adam däl. Diňe aýlyga ýaşasam ol ýetirinip bolmaýar. Diňe aýlyk diýilýän ady. Şoň üçin goýum goýýan, ýatyrym ýatyrýan, islendik dürli ýerlere ýatyrýan. Ine şoň üçin men şu edil şu meselä gedek gelen arkaýyn gurula bilýän. Aýdyp bilýän. Sebäbi başymdan geçiren atlama diýen. Başymdan geçiren atlama aýdyp berýän size. Ine meselem aýdaly ine şu bir biznesmenler bolýar. Öňden bäri biznes edip biren biznesmenler şular ine bankrot boldy diýeli. Pulu köýdi, ýa bir nemedi ýatdy, ýa bir şoňa bir zat bir boldy aýdaly bankrot. Bankrot diýilýän birden bolaýa. Ýöne şu bankrot boldy diýeli. Ine şol öňden biznes edip aýaga duran adam elbetde iki kategoriýaly adam bar. Biri ýanky kakasyndan, ata-babasyndan geçen baýlyk. İkinci kategoriýada da özü gazanyp, nollan özü gazanyp aýaga duran adam, onun ikinci kategoriýa, iki sany kategoriýaly adam bar. İkisem pullu diýeli. Ýöne inni şu atasyndan gelen birinci kategoriýaly adam. Atasyndan geçdi, baýlyklar geçdi, o geçdi, bu geçdi, mülk geçdi, mahallar geçdi, zabot geçdi diýeli. Şul adam bankrot bolsa, biram özü nollan aýaga duran adam kösenip, gynanyp, erdirli kynçylyklardan geçen adam, şu iki adamy ikisem bankrot boldy. Haýsy ýene-de başyny alyp çykyp biler öýdäňiz. Şol iki adamyň haýsysy ýene-de başyny alyp çykyp biler. Haýsysy ýene-de öňkü ýaly aýaga durup biler. Şu wagtky ýanky aýdaly finans derejesini haýsynyňky ýanky ýene aýaga durup biler. Elbetde özü aýaga duran adam, başdan nollan başlayan adam ýene-de bankrot bolsa, ýene-de başlap biler öňküsi ýaly. Ýöne öňküsiniň soňky sapar has ýeňil gazanyp biler. Näme üçin? Sebäbi öň başta başlanyna adam kynçylyklarga başdan geçirýär. Bir topar dokument düzetmeli, bir topar ýanky guruluşyk etmeli, azap çekmeli, onuň buny düzetmeli, garaz işi kän, näni? Onuň
ikilinci gedek şonu gaýtalamaly bolsa, seniň eýýäm elinde strategik ýanky planlaň ba. Näme etsem öňkü eden zatlaryň hemmesini bir-birden ýanky edip başlaýan inni bu sapar köp ylgamasyzdan öz bolup gidip berýär. Ya, şolar ýaly. Ýanky şol adama ýene 5 ýyl berdin. 5 ýyl berýär, wagt 5 ýyl ber şoňa ýene öňküsi ýaly bolýar. Sebäbi sende ýam opyt bar. İkinci gedek ýene täzeden gaýtalamana opyt bar. Islendik biznesmenler şoň ýalyr. Gaty azyr içinde özüni alkogola berip, ay menine bankrot boldum, lap geç bolup, depressiýaga girip, arak içip, ýenedip, bonýaly diýen gaty azyr. Sebäbi biznesmen adamlar öň bir şu tapgyr geçen bolsa, şu agyr ýoly geçenler, ikilenji gedek bankrot bolsa ýene de geçer. Özi ýene ikilenji gedek aňsatlyk bile geçer. Sebäbi ýem öňkü eden işleri öň bir zady, iki zady, üç zady edip görýär, ýalňyş bolsa, dördüncini etmeli bolýar. Bu sapar sen gowy bilýäň, ikinji sapar näme etmezini bilýäň. Ine şoň ýaly ýanky nemeler barada da aýdyp geçeýin, ine şu nemeler bar. Ýa bular VIP ýa-da altyn hasabyň eýeleri diýip aýdaly. Şu hazina birinji başda şu daşyň aşagyna el goýanlar bar. Ine bularyň ýoly mydama neme bolýar? Ýaşyl swet ýanyp durar diýjek bolýan. Hem öňde barjylar, hem inisiatorlar, hem entuziastlar. Ine bularyň hemmesi ýanky birinji pul ýatyran adamlar. Ine bularyň orny başgaça bolar. Ine bular has ýeňilliklerden peýdalanyp bilerler. Sebäbi bular şu hazynanyň başyny başlamaga, fundamentini guýmana kömek eden adamlaryň ýanky nemesi hazynany tigirlenmek üçin, hazynany ýöretmek üçin kömek eden adamlar bar. Ine bularyň orny başgaça bolar. Bulara ýanky altyn hasaply adamlar diýip aýdaly. Ine soň bir adam bererler, üstüne ýaşlary işläp otyr. Tak bulara da ýürüti at bererler. Ine şoň ýaly, ine meselem Amerikanyň ýanky hazynasy barada aýdyp geçeýin. Buňa bärde ingilisçe treasury diýerler. Ine şu treasury diýmek, hazyna diýmek. Şu döwletiň hazynasy bar. Ine Biden paprobuy elini goýup görsen şu hazyna. Ya telefon galyp maňa plança milliard getirip gidin diýip bilermi Biden? Hazynaň eýeleri bar. Hazynyny ýöredip oturan neme? Ulu kampanya, idara. Paşolýar. Näme üçin? Garaşsyz. Hiç bir zatdan garaşsyz hazyna. Ine garaşsyz bolanyna paşol diýip bileýänlik neme? Ony bogunusyp maňa bar plança milliard getirip git diýip aýdyp bilmeýäň sen. Sen aklyňdan çaşan, aklyňdan adaşan bolmaly onu aýtmak üçin jaň edip. Gözüňe ötürýärmi? Putin aýdyp bilýär. Putin Nabulyna aýdyp otyr. Plança milliard geçirdi plan ýere diýär. Ine şoň ýaly hazyna ýok ýerine islendik adam şey diýip bir penjedini urýanlar. Ine Worsetde Gazpromyň nemeler başlyklary öz ýerine edip berendirler. Islan ýerine penjedini urup, islan milliardlaryny alyp halka zat ýok. Döwlet ösen oga. Rossiýa ösdimi? Owadan guruluşyklary bar, owadan restoranlar bar, owadan jaýlary bar, ýüzi aýnaly. Bar. Emma sen garyp halkyň çetirek owalara gidip gör tualetleri ama ýok ýykylyp ýatyr agaçdan. O näçinji asyryň agajam belli däl. Tualetleri daşyny olaň. Şu özüm gazdan bir günne Rossiýa $1 milliard alýar, inanýaňyzmy watandaşlar? Rossiýa bir günne gazdan $1 milliard pul girdi. Halkyň aňrak ýöreseň, tokoýa barýan halkyň öýünde gaz ýok. Ne? Size hazyna ýok bolsa şeýle bolýar. Ne şoň üçin biz hazynany öğretdik.
Hazine döredilmese bolmaýar. Hazine döredilmese Türkmenistan gurup bolmaýar. Ine şoň üçinem şu gepleşigimi men şutaýda tamamlaýyn. Menim häzir işe göremeli. Şol hazine bolmasa Türkmenistan gurup bolmaýar. Özüm nizavissimi bolmaly. Hazine diýilýän zat hiç bir zatdan, hiç bir prezidentden, hiç bir idaradan, hiç zatdan nizavissim bolmaly. Garaşsyz bolmaly. Ine şonu hazine bir güç, şeýle bir güç. Ine men şu hazinada uly bir güç görýän. Hiç bir zada boyun egmeýän bir ullukan, bir güçlü bir neme görýän. Hazine. Sebäbi ähli mülk hazinaň elinde. Onu istese satyp bilýär. İstese satyn alyp bilýär. Şo mülkü elinde hazinaň. Ne şoň üçin men hazine diýilýän zady uly bir güç görýän. Şeýle bir güç, moş diýe ortlar. Ene şol hiç bir ýerde boyun egmeliler. Hazinaň boynu egilmeliler. Hiç bir zadyň öňünde, hiç bir pugdoň öňünde, hiç bir prezidentiň öňünde, hiç bir parlamentiň ol maslahatlar, ýaşullyk maslahaty, halk maslahaty plan bitsekä hiç birine boyun egmeliler. Iň bärkisi Türkmenistanyň ýa avialiniýeler bar. Şolar ama prezidentden garaşly. Şol bir samolyot satyn alýa, özü gol çekke. Yo satyn alma diýse alano. Sen avialiniýa sen. Sen avialiniýa sen öz başdak bolmaly. Samolyot ýetenokmy seniň nemäňe? Avialiniýaňda azmy samolyotyň? Alarsyň, satyn alarsyň. Gatnaýan reisler köp. Iznашивается. Samolyot nemesini ýitirýär. Ýa-ni könelýär. Köp bolanyňça. Bitlenik zat ýaly. Sen alyp durmaly ony. İşgärem özüň alyp durmaly. Olardan garaşsyz. Okudýanam sen bolmaly. Şu stewardessa diýär nemelerem okudýan sen bolmaly. Öz instituty bolmaly. Avialiniýa. Lotçyklar zatlar okudýan. Bunun bir ýerlere gidip okuýar türkmenler ama özüni lotçy okudýan nemes ema ýok. Institut, universitet hiç zat. O gidip Ukrainadamy, universitetdemi nime daha ölen ýeri, ölen gutoran ýer Pakistan bar. Şo taýda okuýar lotçyklygy gidip türkmenler. Ine. Hazine ýok bolsa şoň ýaly bolýar watandaşlar. Çağalaň edil sülgüniň jüjeleri ýaly onunla kar ýörer, bu ýurda gidip okar, o ýurda gidip okar. Öz hazinaň ýok bolsa şeýle bolýar. Tergezan bolýar. Hazine bolan bolsady, şu berkýän gaýtdymy? Şoňa hazine bolan bolsady, öz çağalanmaz öz ýerimizde okardy. Lotçygam şo taýda okardy. O fizikam şo taýda okardy, himigam şo taýda okardy. Ene şoň üçin ýa-ni gelecek hazinaň nemesidir diýe gelecek hazinaň näme diýdi işte de okad. Nesil hazinaň güýjüdir diýe. Hana. Nesil hazinaň güýjüdir diýe. Biziň ýa-ni bilimli ýaşlarymyz hazinaň güýji. Hazina gitdikçe güýçlenir. Bizine ýaşlar gerek ýa-ni bilimli, ilmli. Ene şonu konkurensiýa da bolar. Bir avialiniýa bolmaz. Bir näçe avialiniýa bolar. Öz arasynda konkurensiýa bolar. Universitetlerim şeýle bolar. Konkurensiýaly bolar. Bir san universitet bar. Medisina universitet bar bir sanjyk. Näme üçin beýleki vilayetlerden şo taýda gidip ýaban ýatyp Aşgabatda okumaly? 7 ýyllap, 6 ýyllap. Näme üçin? Bir san institut bar. Medisina institut bir sanjyk. Näme üçin her vilayetde ýok? Ya adam sany ýetenokmy olam? Ýetýär. Hazine ýok bolsa şo zatlar bolýar. Gözgüýni durmuşymyz. Türkmenistanyň içiniň durmuşy gözgüýni hazine ýok bolan üçin şeýle. Ne watandaşlar. Menden bu kadar. Bolýan men siziň bilen siziň ýazan zatlaryňyzy okap ýetişip bilmeýän eger soragyňyz bar bolsa ýene bir 5 minut wagtym bar.
Eee, Sorag ýok ýaly. Sorag ýok ýaly. Hemmesi salamlaşypdyr, öz arasynda gürleşýärler. Bolýa men okap oturmaýyn, bu ýadan zatlaryňyz öz ara ýazaşypdyňyz. Bolýa watandaşlar gelip diňläňiz üçin gaty minnetdar. Netije çykararsyňyz diýip umyt edýän. Awa da bir özümçe size düşnükli bolýar, prostoý dil bilen düşündirjek boldum. Soň bu gepleşikler entek dowam bolar. Ýene de dowam eders. Bolýa sag oturuň, hoş sag boluň. Ýene bu taýdan çykyp bilsem men. End stream diýer. Bolýa sag boluň watandaşlar.